Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlygy baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Şugun Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraglyk işleriniň belen serkerde başdy. Serdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisine geçirdi. Onu harby we hukuk goraýjy idaralar tarapyndan şu ýylyň 4 aýynda ýerine ýetirilen işiň netijelerini garaly. Hemde olaň işiniň ýakyn geljegi üçin ileri tutulýan uglar kesgetlendi. Gün tertibine garaşy döwletimizi howpsuzlyk we asudalygy üpçün etmek, harby we hukuk goraýjy idaralarlaryň maddi enjamlaryny bünýadyny mundan belegen putulanyrmak, hemde olaň işini hasa kämilleşdirmek bilen baglanşykly we käbir beýleki meseleler girdirildi. Hormatly Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň agdalary. Şuň bir Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisini geçirýär. Mejlisde ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralaryna şu ýylyň 4 aýyna alınıp barlan işleriň netijelerine sereder. Şelem garaşly döwletimizde howpsuzlygy we asudalygy üpçün etmäge, harby we hukuk goraýjy idaralarynyň maddi enjamlaryny bünýadyny berkitmäge, hemde olaryň işini hassa kämilleşdirmäge degişli meseleleriň bir näçesini we käbir beýleki meseleleri aral maslahatlaşar. Ýurdumyzyň ýaraglyk işleriniň belen serkerde başdy. Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary, Goranlyk ministri Günnogdyýew söz berdi. Günnogdyýew ýolbaşy dämdedimleriniň ýylyň başyndan bäri ýerine ýetiren işleri hemde ýurdumyzyň durnukly üçin üpçün etmek, kanunçylyk we hukuk tertibini berjay etmek hemde gorançy goýuny pogtalandyrmak, harby gullukçylaryň gulluk we ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmak, ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamak boýunça görülen şeýerler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaraglyk işleriniň bilen serkerde başlaýy hatabat diňläp, Türkmen döwletiniň diňe goranç şähetine eýe bolan harby doktrinasynyň ýetasy düzgünlerini takyk ýerine getirmegiň wajypdygyny bellädi. Oňun bir taraplyk paragaçlyk tüýjülük, hoşnýetli goňşulyk we işiň halkara hyzmatdaşlyk döwlet syýasatynyň esasy ugurlarydyr. Harby we hukuk goraýjy idaralaryň öňünde durýan wezipeleriň üstünlükli çözülmegi, serkerdeleriň hünär derejesine, olaryň hukuk taýdan sowatlygyna, döwrewak teň serişleri we tehnologiýalary erketmegine enliklerini günüden güne baglydyr diýip döwlet başçylaryna aýtdy. Hemde Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretaryna, Goranlyk ministrine anyk tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz ýaraglyk güýçlerden, beýleki goşunlardan we harby idaralardan harby gullukdan boşatmak hemde raýatlary nowatdaky harby gulluga çağırmak işlerine ünsçekdi. Şununla bilen baglykda Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretaryna, Goranlyk ministrine bu meseleni bir gözükçülükde taklamak hemde onuň guramaçlykly geçirilmegini üpçün etmek tawşyrly. Soňra ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy. Baş prokuror Attaýew söz berdi. Attaýew prokuratura idaralarynyň şu ýylyň ýanwar-aprel aýlaryna ýerine ýetiren işleriniň netijeleri hemde kanunçylyk namalaryny gyşanlykly ýerine ýetirmekde gözükçü amal aşyrmak maksady bilen görülen şeýerler barada hatabat berdi. Şeýlegem döwlet başçylarymyzyň odul beren tawşyklarynyň şol sanyna sanyl gomy ornaşdyrmak, işgärleriň hünär derejesini ýokarlandyrmak boýunça tawşyklaryň ýerine getirilişi barada edildi. Hormatly prezidentimiz hatabat diňläp, prokuratura idaralarynyň işleriniň döwletiň we jemgyýetiň durmuşynyň ähli ulgamlaryna kanuny üpçün etmäge gönükdirlendigini aýdyp, idaranyň işgärleriniň öz borçlaryny awra bilen berjay edip, gadarlaşdyrjy hukuk namalarynyň ýerine getirilişine bir gözükçügi amala aşyrmalydygyny bellädi. Döwlet başçylarymyz işi döwrüň tarapyna laýyklykda guramagyň zerurdygyny belläp, baş prokurora degişli tawşyklar berdi. Soňra baş prokuror Attaýew Tögdä we daşary ykdysady aratnaşyklary ministrligine korrupsiýa hemde paraxorluk bilen bagly ýol berilen jinaýat işleri boýunça geçirilen derňegleriň netijeleri barada hatabat berdi. Halkymyň mukaddeslik derejesine arzalayan gymmatlyklar bar. Şol gymmatlyklaryň birde çörekdir. Gahrman arkadaşymyz ömrümiň manfaatly täze kitabyny çörek saçamyzyň beregi arskal berekedi. Çörek uly sarpa goýan halkymyzda oňa bolan üýtüş garaýyş bar. Şol hem onu ähli beýleki nymmatlardan tapawutlandyrýar. Dul çörek mukaddes, tamdyr keramat hataplanýar diýip belliýär. Hemde çörege halkymyň diňe bir ýaşaýyş üçin möhüm tökümine garaman, eýtem tebigatyň insany beren mukaddes peşkeş diýip düşünýändigini nyktaýar. Türkmençilikde diňe bir çöregiň däl, eýtem
onun bişirilýän tamdyrynyň, salynýan saçanyň hem mukaddes hasaplanmagy, keramatlyk derejesine göterilip ýüze syýylmagy, ýekeje oňtunyň ırýa edilmeginiň hem isripçilik hasap edilmegi milletimiziň çörege goýan bilen hormatynyň nişanydyr. Emma kullu musulmanlar bilen birlikde halkymyň kalbyny, köňülini päkläp, farzyn berja etýän mukaddes Ramazan aýyna daýhanlarynyň der döküp ýygynan buğday hasyndan öndürilip, halka arzan bahadan yerlenýän uny göz dikip, mukaddeslige hyýanet edip, ogurlap jinayet edýän adamlar ýüze çykarylýar. Geçirilen detlap döňüde Türkmenistan Sewda we Daşaryk Saada Ministrliginiň Ahal Welayat Alçylar Jemgyýetiniň birleşiginiň Bizmeýin Alçylar Jemgyýetiniň başlygy wezipetine 2020-nji ýylyň 30-njy maýyndan 2020-nji ýylyň 18-nji aprel aralygyny işlen Rahman Bäşimew wezipetçiliklerinden hyýanatly peýdalanyp, ýol başçysy Ahal Welayat Alçylar Jemgyýetiniň birleşiginiň başlygy wezipetine 2020-nji ýylyň 20-nji dekabryndan 22-nji ýylyň 25-nji aprel aralygyny işlen Rahatça Durdunadar we Bizmeýin Alçylar Jemgyýetiniň Ammar müdürligi wezipetini işlen Muhammed Uraz Abdullah dağlar bilen deslapdan jinayetçilikle dilleşip, Bizmeýin Alçylar Jemgyýetine işçi wezipetini işlen Muhammed Murat Goşunow, birinji dükanyň satyjysy wezipetini işlen Berdinazar Zahirow, üçüncü dükanyň müdiri wezipetini işlen Imamgelli Meredow, dördüncü dükanyň müdiri wezipetini işlen Ýazyerli Seýdaliýew, jemgyýetiň ekspeditor wezipetini işlen Ibrahim Zahirow, hemde raýatlar Azim Murat Sehet Muradow, Bäşimul Attaýew, Rahim Ýazy Çopanow dağlaryň üstü bilen degişli döwlet edara kärhanalary tarapyndan alçylar jemgyýetlerine ýeňillikli bahalardan ilata satmak üçin üpçün edilen jemagramy 1320 tonna buğday unlaryny öz dükanlaryna ilata satman, onu bir kanun ýollar arkaly unyň hil derejesine göre her haltasyny 106 manatdan 320 manata çen ýokarlanan bahadan bir kanun ýerläp, feodal düzünlerini bolup, netijede emele gelen 4 milyon 167.802 manat aýratyn ulmeçördäki bahara tapawdyň para hökmüni alyp gelenlikler ýüze çykarly. Şeýlehem Bäşimew şäherlikler bilen detlapdan dilleşip, ýol başylyk eden alçylar jemgyýetine ýeňillik bahadan ilata satmak üçin üpçün edilen jemi 60.184 litr ahal ösümlik ýagyny we 40.310 kilogram guýma paýty ýagyny öz dükanlaryna ilata satman, ahal ösümlik ýagynyň her bir litriniň bahasyny 14 manatdan 20 manata çenli, guýma paýty ýagynyň her bir kilogramyň bahasyny 9 manatdan 10 manata çenli bir kanun ýokarlandyryp, husus taraplara ýerläp, netijede emele gelen 1.350.580 manat aýratyn ulmeçördäki bahara tapawdyny para hökmüni alyp gelenini ýüze çykarly. Ondan başga da Bäşimew Bizmeýin Alçylar Jemgyýetiniň başlygy wezipetini işlen döwrüne özüniň jinayetçilik hereketlerini ýygyderli gollaw berip durmak üçin ýol başçysy Ahal Welayat Alçylar Jemgyýetiniň birleşiginiň başlygy wezipetini işlen Durdunadarow 2020-nji ýylyň 6-njy martyna jemi 20 manaty para hökmüni beripdir. Şeýle Ahal Welayat Alçylar Jemgyýetiniň birleşiginiň başlygy wezipetini işlen Durdunadarow wezipetçiliklerinden hyýanatly peýdalanyp özüne we tanış telekeçilerine degişli bolan unurs möhlet tamamlanyp barýan azyk hemde hojal haritlaryny öz garamagyna alçylar jemgyýetlerine ýokarlandyrylan bahadan ulmeçörde satyn alyp, şol haritlaryň dükanlara paýlanyp satylmagyndan emele gelen bahara tapawdyny özüne alyp, döwletiň emlegini ýelep, ogurlap gelipdir. Şonuň ýalda Durdunadarow ýol başyk etýän Ahal Welayat Alçylar Jemgyýetiniň birleşigine degişli jemi 105.386 manatlyk emleklerini özüne bir kanun alyp, döwletiň aýratyn ulmeçördäki emleklerini ýelep, ogurlapdyr. Netijede Durdunadarow beýan edilen jinayetçilik hereketlerini amala aşyrmak bilen Ahal Welaýatyň Alçylar Jemgyýetiniň birleşigine umumy jemi 5.520.420 manatlyk aýratyn ulmeçörde maddiýan ýetiripdir. Şeýlelikde Durdunadarow özüň jinayetçilik hereketleriniň netijesinde galanan pul fereşlerini iýelik edilmegini kanun görnüşine getirmek maksat bilen onuň bir kanun gelip çykyşyny ýaşyryp, bu pul fereşlerine jem bazar bahasy 4.190 manatlyk 6 san awtolawlary, jem bazar bahasy 6.426 manatlyk 3 san ýaşaýyş ýaýlaryny onuň emleklerini, jem bahasy 260.300 manatlyk 1 san hal dükanyň emleklerini, jem bahasy 382.000 manatlyk 1 san kafeň emleklerini satyn alyp, jinayetçilik ýol bilen gazanan pul fereşlerini kanunlaşdyryp gelipdir. Detlapdyryň doýamyny
Büdmeýin alyjylar jemgyýetiniň Büdmeýin hojuluk gataplaşyk bazarynyň direktor wezipetine 2019-njy ýylyň 1-nji martynyň 2020-nji ýylyň 23-nji aprel aralygyny işlen Gonç Murat Babaýew wezipet ýalyklarynyň hyýanaty peýdalanyp resmi namalar galyplaşdyryp ýol başyk etýän bazarynyň jem 4 milyon 237 min manatlyk emlaklaryny bekanun ýollar bilen satyp onuň pullaryny bazaryň hasabyna girdi jetmeýän aýratyn ulmöçörde pul fereşlerini ýeläp ogurlarlygy ýöze çykaryldy. Şeýlegin Babaýewiň taýinligyna bolup bazaryň gözegçi wezipetini işlen Seyitnaz Rejepow özüniň şahsy hojuluk işlerini etdirip onuň öz iş ýerine barmaýanyny we deporsyny ýerine ýetirmeýäniňe garamazdan oňa jem 23.170 manatlyk dähmet haklaryny esasy töläp döwletiň pul fereşlerini bekanun garşylapdyr. Ondan başga da Babaýew wezipet ýalyklarynyň hyýanaty peýdalanyp taýinligyna bolup bazaryň gözegçi wezipetini işlen Hal Muhammed Aşerow bilen detlapdan jenaýatçylyk dilleşip yol başyk etýän bazaryna ilata paýlama üçin göwerilen jemi 28.718 kilogram towuk buduny, 4.500 litr ahal paýta ýagyny, 1.928 litr guýma paýta ýagyny ilata satman, onu dürlüme çöllerde ýokarlygynyň bakadan loma ýerläp, suwda düzünlen bolup, netijede emeýle gelen 352.838 manatlyk aýratyn ulmöçürdäki bahary tapagyny par hökümini alyp gelipdir. Rahat Sadur Nazar 1980-nji ýyl Aşgabat şäherinde doglan. 2020-nji ýylyň 20-nji oktýabrynyň häzirki wagtda sen Ahar Welaýat Alyjylar Jemgyýetiniň birleşiginiň başçy wezipetinde işlen döwrümde betnetlikden garamagymdaky bir näçe wezipeli adamlar bilen dilluşup aýratyn ulmöçörde par alyp bekanun baýadym. Halka paýlanmaly alyk önümleriň hatda akygy buğday, uny, ösümlik ýaly, tugy, mäş we beýlik alyp önüne gymmat bahadan tatdyryp aýratyn ulmöçörde peýda bolup galan pullaryny öz gaýryma sowdum. Özüň jenaýatçylyk hereketlerim bilen enem atamy dogry ardaşlarym ýylyçynda masgar edip olara awraýdan açdym. Men özüň eden jenaýatyny dogry boýnuma alýar, pişman edip ökünýär. Men Rahman Bäşimow 1989-njy ýylda Aşgabat şäherine doglan. 2021-nji ýylyň 1-nji iýundan 2022-nji ýylyň aprel aralygynda Ahal Welaýat Alyjylar Jemgyýetiniň birleşiginiň Büdmeýin Alyjylar Jemgyýetiniň başlygy wezipetinde işlen döwrümde bednetliklerden garamagymdaky bir näçe işgärler bilen dilleşip para alyp geldim. Ondan başga da taýinligimdaky dukanlarda halka satylmaly alyk haritleri kımmet bakadan tattırıp bir kanun bayap aýratyn agyr jenayet etdim. Hükün yarın pişman edýärin. Men Muhammed Orad Abdullayev 1980-nji ýylda Aswa şäherinde dogdum. Men 2020-nji ýyldan bäri Aswa şäherinde Büdmeýin Alyjylar Jemgyýetiniň ammar müdir wezipetini işlen döwrümde ýeňil baýamak maksadym bilen başçygym Bäşim Rahman bilen jenaýatçylyk dilleşip adamlaryň topar bolup ardan bahalardan halka paýlanmaly aýratyn ulmöçürdäki buğday uny, ösümlik ýagyny ogurlap bir näçe näwel raýatlary gymmat bahalardan satyp bir kanun gazanan aýratyn uly möçürdäki pullarym başçygym bilen öz aramda paýlaşdym. İl içinde halanmayan, ýadgarlayan jenaýata baş goşdum. Eden jenaýatim bilen halkyň hakyny ýedim. Men günäk, men bagşla. Men Mamuelli Merez Ahal Welaýatynyň ýaşaýan. Men 2020-nji ýyldan bäri Aşgabat şäheriniň Büdmeýin Alyjylar Jemgyýetiniň 3-nji kanun müdiri wezipetinde işlen döwrümde ýeňil
bayamağının kulkuluna düşüp başlığım Beşim Rahman bilen cinayetçilikli dilleşip adamların toporu olup ardan bahalardan paylanmalı ayratin ulmet çördaki buğday ulu bilen ösümlük yağı halka paylamaz kımmet bağadan satıp bir kanun kadanan ayratin ulmet çördaki pulları basığım bilen öz aramızda paylaşıp cinayete baş koştum. Halkın hakkını yiyip iyil içinde yağlarla iyiş ettim. Ötünç soruyan benim bağışlam. Ulam ötün. Men Muhammed Qosunov 1990 Aşgabat şäherinde doğuldum. Men 2021 ýyldan bäri Aşgabat şäherli Özümeýin alçylar jemgyýetine iş wezipesinde işlän döwrümde başlygym Beşim Rahman bilen jelaçylykly dilleşip adamlaryň topor bolup arda bagalardan halka paylanmaly ayratin ulubet sördäki buğday ululy ösümlük ýaly ogurlap birläçe level raýatlary kymmat bahalardan satyp büyük kanun kazanan ayratin ulubet sördäki pullary başlygym bilen ör adamyza paylaşyp ayratin agyr jeraýat etdim. Eden jeraýatim bilen il içinde maskara bolup elem atamyň tol garlaşlarymy ýüzüli ýere saldym. Ben gülägi için. Sonra yurdumyzyň baş prokurory hasabatyn dowam edip, jogapkärlik wezipäni iýilep, onuň hyýanatçylykly peýdalanan bu adamlaryň bagyşlap bolmajak jinayet edenliklerini belledi. Ahal vilayet Alçylar Jemgyýetiniň birleşiginiň başlygy wezipesine işlän Durdun Adarow özüniň wezipe ygtyýarlyklaryny hyýanatçylykly peýdalanyp, ayratin uly mesjörde para almak, korrupsiýa, gulluk galplygy, analynan emlägiň eýlenmegi ýa-da harç edilmegi we bir kanun ýolu bilen edilen pul serişdilerini we başga emlägi kanunlaşdyrmak ýaly jinaýatlary baş goşupdyr. Şeýlelikde Durdun Adarow eden bir kanun hereketleri derarly jinaýat jogapkärçiligine çekilip, ol kadyetiň hökümi bilen 20 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Bizmeň Alçylar Jemgyýetiniň başlygy wezipesinde işlän Beşimow wezipe ygtyýarlyklaryny hyýanatly peýdalanyp, ayratin uly mesjörde para almak, para vermek, gulluk galplygy, tarpeçileri ağlamak ýaly agyr netijelere getirýän jinaýatlar edipdir we süwda düzgünleriniň bozulmagyna ýol beripdir. Jinayet jogapkärçiligine çekilen Beşimow kadyetiň hökümi bilen 20 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Şeýlekim Bizmeň Alçylar Jemgyýetiniň Bizmeň hojul gazaplaşygynaky bazarlynyň direktory wezipesine işlän Babaýew wezipe ygtyýarlyklaryny hyýanatçylykly peýdalanyp, ayratin uly mesjörde para almak, gulluk galplygy, analynan emlägiň ayratin uly mesjörde ogurlanmagy, tarpeçilere ağlamak ýaly agyr netijelere getirýän jinaýata baş goşupdyr. Şeýle jinaýatlar edip, süwda düzgünleriniň bozulmagyna ýol beren Babaýew kadyetiň hökümi bilen 20 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Mundan başgada agyr jinaýat edenlere şärik bolan Ahal vilayet Alçylar Jemgyýetiniň birleşiginiň süwda bölüminiň başlygy wezipesine işlän Atdaýew ýurdumyzyň Jinaýat kodeksiniň degişli maddeleri bilen jinayet jogapkärçiligine çekildi we kadyetiň hökümi bilen 8 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Bizmeň hojul gazaplaşygynaky bazarlyň gödäwçisi wezipesine işlän Aşerow iden etmişler derarly jinayet jogapkärçiligine çekildi we ol kadyetiň hökümi bilen 15 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Şeýlekim agyr jinayet edenlere şärik bolan Bizmeň Alçylar Jemgyýetiniň ammar müdiri wezipesine işlän Abdullaýew gulluk galplygy, para almak, para vermek ýaly jinaýatlar edip, jinayet jogapkärçiligine çekildi we ol kadyetiň hökümi bilen 20 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Şeýlekim agyr jinayet edenlere şärik bolan Bizmeň Alçylar Jemgyýetiniň işçisi wezipesine işlän Goşunow, jemgyýetiň 1-nji dükanynyň satyjysy wezipesine işlän Zahirow, 3-nji dükanynyň müdiri wezipesine işlän Miredow, şol jemgyýete degişli 4-nji dükanynyň müdiri wezipesine işlän Feýdaliýew, Bizmeň Alçylar Jemgyýetiniň ekspeditor wezipesine işlän Zahirow, mundan başgada raýatlar Seket Muradow, Ataýew, Çopanow daglaryň eden etmişleri nazarda tutulyp, kadyetiň hökümi bilen olaryň her biri 8 ýyl azatlykdan mahrum edildiler.
durmuş hakykatine laýyklykda, haram ýol bilen kazanılan baýlyk, imlek, özüňe nesip etmeýär. Halallyk biziň her birimiziň ýüzümiziň tuwagy, nury bolmalydyr. Garaşda bitarap ýurdumyzda haramlyga ýol bermezlik esasy talaplaryň biridir. Şunun bilen baglykda bitpel adamlaryň haram ýol bilen edinen emlägi, jaýlary, uloglary illerinden alınıp, olar döwletiň haýryna geçirildi. Şeýlikde haram ýoly baş goşanlar idin etmişlerine göre adalatyň öňünde jogap bermeli bolarlar. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň baş prokurorunyň hatabatyny dinläp, şeýle diýdi: Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agdalary, biz korrupsiýa, paraxorlyga garşy görüşmek boýunça döwlet siýasatyny alyp barýar. Bu siýasat raýatlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny, ýurdumyzyň howpsuzlygyny korrupsiýadan gelip çykýan howplardan goramaga, şeýle-hem döwlet edaralarynyň ödipil adamlarynyň netijeli işini üpçün etmäge gönükdirlenler. Ýöne gynansak da sürü aksaksız bolmaz diýilýärli. Kä halatlarda öz gara nefsini öňe sürüp, haram eklenjiň ışgyna düşüp kanunçylyk bozaýan paraxorlar hem tapylýar. Döwletiň we halkyň emlägini ugurlan bu doýmaz dolmaz paraxor jenaýatkarlar. Diňe özleri maskara bolman, eýsem olar öz maskalarynyň, dogon garnaşlarynyň hem ýüzlerini ýere salýarlar. Şeýdip olary il içinde biýawra edýärler. Elbetde bular ýaly korrupsiýa baş goşan paraxor adamlar öz edin etmişler üçin hökman kanunyň öňünde jogap bererler. Jemgyýetimizde bular ýaly jinaýatkar adamlar üçin hiç gaçan orun bolmaz. Halkyň, döwletiň emlägini ogurlamaga, haramlyk bilen gazanç etmäge hiç kimiň haqqy ýokdur. Men geljekde hem halkyň we döwletiň emlägini göz gyzdyryp, haramlyk edýän şular ýaly jinaýatkarlara garşy görüş alyp barjakdymy, korrupsiýanyň we paraxorlygyň kökü damary bilen soňuna çykmak boýunça ähli zerur çäreleri görjekdigmi ýene bir gerek ýatla diýän. Biziň döwletimiziň korrupsiýa, paraxorlyga garşy görüşmäge, ony üýde çykarmaga ähli mümkinçilikler bar. Şonuň üçin hem şeýle ýagdaýlar bilinmez diýip hiç kim pikir etmesin. Korrupsiýa, paraxorlyga baş goşan adamlara kanun esasyna ören berk we aýgytly çäre görler. Olara hiç hili geçirimlik bolmaz. Soňra hormat prezidentimiz Içeri işler ministri Hydyrowa söz berdi. İçeri işler ministri 2022-nji ýylyň ýanwar-aprel aýlary aralygynda ministrlik tarapyndan ýerine ýetirilen işleriň netijeleri düzgün bolmalaryň öňüne almak, paýtagtymyzda hem de welaýetlerde ýol ulak hereketini gadyraşdyrmak, ýurdumyzyň ýakly günjeklerini ýanyň howpsuzlygyny öpsün etmek boýunça amala aşyrylan şäherler barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň geçen mejlisinde de içeri işler edaralaryna ýol berilýän bir näçe kemçilikleriň üstüne durulyp geçenligini öňsükdi. Şunun bilen baglykda hormat prezidentimiz içeri işler ministrine ýol hereketiniň kadrlaryny berjaý etmekde, ýol berilýän kemçilikleri aradan aýyrmak boýunça gysga wagtyň içinde ähli zerur işleri geçirmegi taşyrdy. Döwlet başlarmada adalet ministrine ýol hereketiniň howpsuzlygyny mundan meýlägen berkitmek maksady bilen kämilleşdirilýän kanunçyk namalarynyň tassamalaryna hukuk gaýdan seredip teklipler bermegi, dowam etmegi taşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz içeri işler ministrine ýüzlenip, golaýda mukaddes Kadir Gecesi münasibetli iş ketlenleriň bir näçesiniň güneýasynyň geçilenligini we olaryň tutsawlykdan boşadylanlygyny bellädi. Bu adamlaryň jemgyýete goşulyp gitmegi, ýaşaş durmuşyny ýola goýmak üçin durmuş ykdysady, terbiýeçilik, hukuk häsiýetli çäreler geçirmek zerurdur diýip döwlet başçylarına aýtdy. Şunun bilen baglykda içeri işler idaralaryna tutsawlykdan boşap gelen adamlaryň dowly hatabyny ýöretmegi we häkimlikler bilen birlikde olary işe ýerleşmäge, durmuşa uýgunlaşmaga ýardam bermek boýunça ähli zerur işleri ýerine getirmegi taşyrdy. Şeýlekem hormat prezidentimiz Tomas mewsimiň ýakynlaşyp gelýänini belläp, bu mewsimde ot çöpleriň guramagy hem de howanyň gyzmagy bilen daşky gurşawda döräp biläjek ýanyň howpynyň öňüne almak boýunça alınıp baljak işlere häzirden başlap dowly taýýarlyk görmek zerurdur diýip bu wagtda içeri işler ministrine bir näçe anyk tawşyklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz ýokary kabiýetiň başlygy Usen Epetowa söz berdi.
ýokary kabiliýetiň başlygy milli kabiliýet ulgamyny kämilleşdirmek, işgärlerin hünär derejesini ýokarlandyrmak boýunça şu ýylyň ýanwar-aprel aýlary aralygyna ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Şeýle kemol ýolbaşy diýen düzümleriniň işine gödegçilik amala aşyrmak, tany tehnologiýalary ornaşdyrmak barada aýtdy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, hukuk bozulmalarynyň öňüne almak boýunça alınıp barýan işleri kabiliýet idaralarynyň hem işin gatnaşmalydygyny bellädi. Şeýlekem gadylaryň hünär derejesini ýokarlandyrmak meselelerine aýratyn ähmiýet berilmeler diýip döwlet başlarymyz ýokary kabiliýetiň başlygyna bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Kabiliýet işini mundan meýlekde kämilleşdirmek boýunça görülýän şäherleriň ilkinji nowatda kabiliýetleriň awraýyny ýokarlandyrmaga, çögütleriň kanun esasyna öz wagtyna kabul edilmegine, bu ulgamda kanun çykarjak babatda täzelikleri öwrenmäge gönükdirlendigini aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz Milli Howpsuzlyk ministri Annaýewa söz berdi. Annaýew şu ýylyň 4 aýyna ministrlik tarapyndan ýerine getirilen işler hemde döwletimiziň milli bähfitlerini goramak, din hukuklylygy we kadry jemgyýetçilik ýagdaýyny taklamak boýunça ýigderli görülýän şeýerler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, halkymyzyň paragatçylyk durmuşyny üpçün etmegiň, ata watanymyzyň durnukly üçiniň ygtybarly etasy bolup durýanyny belledi. Gadandan uly üstünlikler we ýetilýän bilen tepkitler ýurdumyzda asuda we howpsuz durmuş bilen aýrylmaz baglanşyklydyr. Döwlet başlarymyz Milli Howpsuzlyk ministrliginiň üstüne ýüklenilen wezipe hemde ýöňde durýan wezipeler çözmekde işgärleriň ägir turly jogapkärçiligine üns çekip, konstitusiýon gurulşy goramak hemde ykdysady, ylmy tehnika we goranmak kuwaty pogturandyrmak boýunça anyk tapşyryklar berdi. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Döwlet serket gullugynyň başlygy Nuriýewa söz berdi. Nuriýew ýolbaşy diýen düzümine geçen 4 aýda alınıp balan işleriň netijeleri, ata watanymyzyň mukaddes sergetlerini goramak, serget kararlaryny abadanlaşdyrmak, netijeli gulluk etmek, eskerleriň göňüzay durmuşy we din jalmak üçin zerur şertler döretmek boýunça görülen şeýerler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy hatabat dinläp, harby gullukçylaryň söwüşçän we beden taýýarlygynyň derejesini ýokarlandyrmagyň häzirki wagtda dost doganlyk serkede bolan döwlet serkediniň ellegirilmesidigini üpçün etmek boýunça esasy taraplaryň biri bolup durýanyny belledi. Şunun bilen birlikde sergetçileriň talaby laýyk gulluk etmegi hemde ýaşaş durmuş üçin ähli şertleriň döredilmegi amala aşyrlayan harby özgertmeleriň esasy orlarynyň hataryna durýar diýip döwlet başçylygy aýtdy. Hormatly prezidentimiz döwlet serget gullugynyň hojuluk müdiriýetiniň öňünde durýan möhüm wezipeleri üns çekdi. Hyzywsan naby müdiriýetde adyk öňlerini öňdirmek hemde gullukda bolan bedewatlar we türkmen alaba aýtlaryny köpertmek we olaryň tokumçylygyny ösdürmek boýunça işleriň dowam etmeginiň zerurlygy bellenildi. Şunun bilen baglykda ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Bu urda bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Adalet ministri Taganowa söz berdi. Adalet ministri 2020-nji ýylyň geçen 4 aýyna ministrlik tarapyndan durmuşa geçirilen işleriň netijeleri, milli kanunçylygy kämilleşdirmek, hukuknamalaryna üýt götmeler girilmek boýunça teklipler taýýarlamak hemde raýatlara hukuk kömegini bermek boýunça alınıp barylan şeýerler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda amala aşyrlayan oňyn özgertmeleri kanunçylyk taýdan berkitmegiň ministrligiň esasy wezipeleriniň biridigini belledi. Şundan baglykda döwlet başlarymyz ýurdumyzyň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça alınıp bolýan işe gatnaşmagyň, olary halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadrlaryna alaýyk getirmek maksady bilen degişli teklipleri we hukuk netijenamasyny bermek işlerini netijeli alyp barmagyň wajypdygyny belledi. Bu wagtda anyk tapşyryklar berdi. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Kuliýewa söz berdi. Döwlet gümrük gullugynyň başlygy ýylyň başyndan bäri ýerine getirilen işler gullugyň maddi enjamyny binýadyny pogturandyrmak hemde işgärleriň hünär derejesini ýokarlandyrmak, gümrük gulluklarynyň işini taýyşykly ýola goýmak boýunça alınıp baran işler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy hatabat dinläp, bu düzümiň işiniň netijelegini ýokarlandyrmak üçin degişli çäreler görmegiň zerurlygyny aýtdy. Şunun bilen baglykda bu ulgama ýöňde barjy halkara tejribesini we döwrewap tehnologiýalary ornaşdyrmagyň wajypdygy bellenildi. Döwlet başlarymyz häzirki wagtda çek taýdan amatly ýerleşýän Türkmenistanyň ulug logistika we ulug üssaşy geçergilerini ösdürmäge hemde gümrük serket arkaly harit dolanşygyny çaltlandyrmaga aýratyn üns berilýänini bellep, haritlaryň üssaşy çaltdaşalmagy hemde ulug serişleriniň kadyly gatnamak üçin zerur şertler döretmegiň möhümdigine üns çekdi.
Şunun bilen baglanykda hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň gümrük serketi arkaly haritlaryň daşalmagynyň we ulug serişleriniň gatnaşdyrmagynyň kadrlarynyň berja edilmegine aýratyn ähmiýet berilmeligini belläp, degişli işleriň umumy akrar edilen kadrlaryna laýyklykda geçirilmegine hemde kesilleriniň gaýramyna garşy görüşýän adatda naşar topar tarapyndan kesilleriniň kadrlary laýyklykda ýurdumyza getirilen haritlary ziýansızlandyrmak boýunça alınıp barýan işleri hemişe gözegçilik etmegi taşardy. Hormatly prezidentimiz ýükleri gözden geçirmegiň ýöňdebarjy usullaryny ornaşdyrmagy, dünýä tejribesini öwrenmegi we ony iş ýüzüne ulanmagy, ýürütülýän enjamlardan, teň serişlerden netije peýdalanmagy, ýokary hünärli işgärleri taýýarlamagy, gullugyň jogapkärlik wezipeleriniň gataryna ketgitläp, bu gurda birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra döwlet başlarymyz Döwlet Migrasiýa Gullugynyň başlygy Atagaraýewa söz berdi. Döwlet Migrasiýa Gullugynyň başlygy şu ýylyň 4 aýynyň dowamyna ýerine getirilen işleriň netijeleri hemde migrasiýa syýasatyny netijeli durmuşa geçirmek maksady bilen gullugyň işini kämilleşdirmek boýunça görülen anyk çareler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat diňläp, gullugyň işgärleriniň netijeli işlemek bilen ata watanymyzyň awraýyny hasa bilinti galdyrmaga hemme taraplaryň ýardam bermelidigini aýtdy. Migrasiýa gullugynyň işinde Türkmenistanyň migrasiýa meselelleri boýunça halkara borçnamalaryny berja etmek, innovasiýon usullary, sany ulgamy ornaşdyrmak meselelerine toplumlaryň çemeleşmek hemde ýöňdebarjy tejribäni ulanmak zerurdur diýip döwlet başçylaryna aýtdy. Şoňa bilen baglanykda gullugyň işiniň gerimi barha geňelýär. Munyň özi bolsa işgärleriň hünär derejesini ýokalandyrmak, migrasiýa çareleriniň halkara ölçeglerine laýyklykda amala aşyrylmagy üçin şertler döretmek meselelerine aýratyn üns bermegi talap edýär diýip hormatly prezidentimiz bu wagtda anyk görkezmeler berdi. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisine gatnaşyra gidilip şeýle diýdi. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary, siz öz ýolbaşçylyk edýän edaralaryňyzyň yktyýarlyklaryna laýyklykda korrupsiýany we paraxorlugy ýüze çykarmak, olaryň öňüni almak we netijelerini aradan aýyrmak. Şeýle bu urda günäkär adamlary jogapkärçilige çekmek boýunça alyp barýan işleriňizi mundan beýle kim hassa güýçleniriň. Çünki biz döwletiň, halkyň, ilginiň emlägine göz dikip, haram ýollar bilen baýamagy sinenşän jinayatkarlara hiç haçan göz ýumyp bilmez. Döwletimizde durnuklalygy we howpsuzlygy öpçün etmek, döwleti dolandyrmakda gözegçilik hassa berkitmek, şeýle hem döwlet gullukçylarynyň halallygyny ýokarlandyrmak boýunça ähli zerur işler alınıp barylmalylar. Korrupsiýa we paraxorluga garşy alınıp barılan işleri mundan beýlekem hassa güýçlendirmek üçin prokuratura, qadiyet ve adalet edaralary milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça teklipleri taýýarlamaly we degişli tertipde hödürlemeli. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary, ýanky görkezlen jinayatkarlaryň haram ýol bilen gazanan emlakleri we pullary döwletiň haýryna geçirirler. Hemde bular ýurdumyzda durmuş maksatly binalary we desgalar gurmak üçin ulanýarlar. Şoňa görä de Günnogdiýew siz Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary hökmünde döwletiň haýryna geçirilen şol emlaklaryň we pullaryň niýetlenen maksatlar üçin ulanýysyna degişli harby hukuk goraýjy edaralar tarapyndan gözegçilik edilmegini üpçün edin. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary, ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň işlerini hassa döwrewap derejede guramak. Bu edaralary dünýäniň öňdebarjy tejribeleri esasyna hassa ösdürmek üçin uzak möhletli meýilnamalary kabul etmek zerur bolup durýar. Şonuň üçin hem siz öz ýolbaşçylyk edýän edaraňyzy ösdürmek boýunça 2022-2028 ýyllar üçin 7 ýyllyk meýilnamalaryň taslamalarynyň gysga wagtyň içinde işlenip taýýarlanmagyny üpçün edin we olary bellinen tertipde tasdiklamak üçin hödürläň. Bu meýilnamalar kabul edilenden soňra olarda gözüňde tutulan wezipeler, işler hemde çäreler bir gözegçilikde saklanyp üstünlikli durmuşa geçirilmeliler. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary, biz garasy döwletimiziň hemişelik bitaraplyk hukuk ýagdaýyna berk eýerip
dünýäniň ýurtlary we halklary bilen dostlukly, hoşnetli goňşuçylyk gatnaşyklaryny alyp barýar. Şoňa görä de biziň şu maksatlary esaslanyp kabul eden harwy doktrinamyz hem gorunç häsiýetine eýedir. Biz gorunç häsiýetli harwy doktrinamyzyň talaplaryna laýyklykda harwy we hukuk goragy edaralaryň düzümini mundan beýlek hem ýygyderli kämilleşdirer. Ýurdumyzyň goranma ukybyny hassa berkider. Watan goragçylarynyň we olaryň maşgaly agdalarynyň ýaşaýyş durmuş, gulluk we iş şertlerini ýygyderli gowlandyrmak boýunça hem uly işleri durmuşa geçirmegi dowam eder. Döwlet Hukukçylyk Geňeşiniň mejlisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütler kabul edip, ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen terkerde başdy, mejlis semledi. Hormatly Döwlet Hukukçylyk Geňeşiniň agdalary, şunuň bilen Türkmenistanyň Döwlet Hukukçylyk Geňeşiniň mejlisini geçirip gutorýar. Men size bir can saglyk, rowaşlyk, halkymyzyň asuda we bagtyar durmuşda ýaşama uğruna alyp barýan jogapkärlik gulluňyzda ulysynlykları arzu edýär. Orta Türkmenistan prezidentinin gol çeken resmi nämet bilen tanış edýäs. Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, alim we medeniýet boýunça guramasynyň UNESCO işleri barada Türkmenistanyň milli toparynyň sekretariatynyň işini kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi näme laýykda Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, alim we medeniýet boýunça guramasynyň UNESCO işleri barada Türkmenistanyň milli toparynyň sekretariaty hakyna düzgün näme tasdiq kılındy. Hormat prezident we Serdar Berdimuhammedow Israil döwletiniň prezidenti Ishak Yarsaga Israil döwletiniň milli bayramy garaşdyrda gün münasibetli tüýs türekden gutlawaryny we iň gowy arzularyny iwerdi. Şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp döwlet başçylygy prezident Ishak Yarsaga berkjan saglyk, bagtyarlyk we rowaşlyk Israil halkyna bolsa parahatçylyk, ösüş we awadançylyk arzu etdi. Häzir bolsa hormat prezident bilen adyna geleni gutlaw bilen tanış edýäs. Onu şeýle diýilýär. Onuň Ali Hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow mukaddes urada bayram münasibetli size berkjan saglyk we awadançylyk baradaky arzulamy beýan edýän Mohammed VI Marokkanyň paşasy. Odul habar berýärler hormat prezident we Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň 29 aprelde geçirilen mejlisinde Thomas Mewsumynyň ýakynlaşyp gelýänini nazara alyp, awada milli tähasçylyk doýugyny diýinjaş mewsumyny ýokary guramaçylyk derejesine geçirmek bilen baglanyşykly meseleleri üns merkezine saklamagyň möhümdigini beledi. Şu noktaýy nazardan ýurdumyzyň milli geňeşiniň halk maksadynyň başlygy Türkmenistanyň hormatly ýyly ýaşulsy Gurbanoğlu Berdimuhammedow ýakynlaşyp gelýän Thomas Mewsumyny görleýän taýýarlyk işler bilen ýerine tanışmak maksady bilen Balkan welaýatyna iş saparyny amala aşyrdy. Merim Morşiali, hormatly prezidentimiz 29 aprelde geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde Thomas Mewsumynyň ýakynlaşyp gelýäni bilen baglanyşykly awada milli tähasçylyk doýugyny diň jarş mewsumyny ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmek bilen baglanyşykly möhüm wezipeler ketgitdi. Şonuň bilen baglykda ýurdumyzyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Türkmenistanyň hormatly ýyly ýaşulsy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Balkan welaýatyna iş saparyna bolup, hadaryň ekologiýa taýdan arasy kenaryna ýerleşen awada milli tähasçylyk doýugyny ýakynlaşyp gelýän diň jarş mewsumyny taýýarlygyň derejesi bilen tanışdy. Mehriban arkadagymyz guruluşy tamamlaýyş tapgyrda alınıp barýan kottejler toplamyny ýerine getirilýän işler, guruluşyň hil derejesi we ulanýan ferişteleriň aýratynlyklary bilen tanışdy. Ýurdumyzyň senagatçylar we telekeçe birleşmelerini agdalary tarapyndan gurulýan kottejler toplamyny adamlaryň amatly ýaşaýyşy we oňoýly diň jarşy üçin ähli zerur şertler döredilýär. Munyň özi durmuş ogul deskalaryň guruluşyny alyp barýan potrotçylary we taslama taýýarlayan hünärmenlere bildirilýän esasy taraplaryň biridir. Gahrman arkadagymyz bu ýerde bolmagyň çäklerini guruluşyk işleriniň ýokary hil derejesiniň üçin edilmegi hemde belirlenil möhletini tamamlanmagy bilen bir hatarda binalaryň ýanyçyk ýerlerini awadanlaşdyrmak, bükünjüň ekologiýa ýagdaýyny nazara almak babatda bir näçe nesihatlar berdi.
Şeýlekem Milli Geňeşiň halk matbaatynyň başlygy Hadar deňiziň ajaýyp kenaryna bina edilen kottejler toplumyny häzirki döwrüň ruhyna kybap gelýän at takmak başlangyjyny öňe sürdi we ýurdumyzyň telekeçleriniň bu baradaky teklipler bilen gyzyklandy. Olar bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne ýurdumyzda durmuşa geçirilýän özgertmeleriň arawajalyanlygy, umumyň häzirki döwrüň her bir pursatlarynyň arawaşyklary beslenýäniň nazara alyp bu toplumy arawaş diýip at takmak baradaky teklibi öňe sürdiler. Mehriban arkadagymyz häzirki döwürde alınıp barýan işleriň ýurdumyzyň arawaş gadamlaryna kybap gelýänini belläp bu toplumy arawaş diýip atlandyrmak baradaky teklibi öňledi. Soňra Gahryman arkadagymyz Türkmenbaş şäheriniň awada etrabynyň häkimi bilen birlikde amatly howa gurşawy bolan kenar ýakasyna alınıp barýan işler bilen tanışdy. Şeýlegem Gahryman arkadagymyz Tomuzky din jarş mewsiminde bu ýerde ulular we çağalar üçin düredilmegi göz öňütilýän mümkinçilikler, çağalar üçin niýetlenilen güýmenji merkezleriniň häzirki zamanyň ösen tehnologiýalary sany ulgan bilen üpçün edilişi bilen gyzyklandy. Häkim awada milli täýagatçylyk dowlagyny adamlaryň amatly din jarmaklary, wagtlaryny peýdary geçirmekler üçin niýetlenilen merkezlerde iň häzirki zaman enjamlarynyň ornaşdyrylandygyny, olarda çağalaryň okuýup başaranyny ösdürmekde mühim ähmiýeti bolan zerur mümkinçilikleriň düredilendигini gurrun berdi. Häzirki zaman deňiz şypahanasy öz çäklerini ýyl-ýyldan giňeldip, barha uly meşgullukdan peýdalanýar. Awada milli täýagatçylyk dowlagynyň amatly howa şertleri hemde baý dikeldiş mümkinçiligi, täzeçilligi, ýöňdebarjy binagarlyk we inženerçilik teknik pikirleri tarap alynan ugur özüniň oňy netijesini berýär. Bir ýerde hödürlenýän ýokary derejeli hyzmatlar türkmen halkynyň mehmançylyk täýeplerini we häzirki zamanyň kämil usullaryna etatlanýar. Şeýlelikde türkmen topragynyň bir behişli kunjagi täýagatçylygyň, sportyň hemde şypahana din jarşyň aqrar edilen merkezine urlýar. Bir ýerde ula adamlar we körpe nesiller üçin ähli zerur şertler düredilýär. Munyň özi Türkmenistanyň bagtyarlygyň we ruhfelentligiň ýurdu hökümindäki derejesini pogtalandyrýar. Adamlar olaryň saglyk we awadançylygy, ilatyň hal ýagdaýynyň iýlikderli ýokarlanylmagy, şol sanyna oňoýly din jarşbarada galady, ýurdumyzyň durmuşlygyny nazarlaýan döwlet ýazatynyň mühim ogurlarynyň birine urly. Şoňla baglykda ýurdumyzyň dürli kunjeklerini, şol sanyna awada milli täýagatçylyk dowlagyny amala aşyrlaýan giň möçörli özgertmelerde döwlet adam çynlerden çygar öz beýanly tapýar. Soňra Gurbanly Berdimuhammedow adynaky howunarlygy metäş çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahabat gatnaşyny esaslandyrjy hormatly arkadagymyz Türkmenbaş şäherine arkadagy serdarymyň gatnaşmagyna ýakyny açylan köp ogurly hassahana baryp gördi. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne ýurdumyzda çağalaryň sazyşyk öýüşini ýola goýmak hemde taglany goramak we berkitmek ugruna döwlet tarapyndan iýlikderli arad edilýär. Bu ýerelgeler durmuşa geçirilýän döwlet ýazatynyň ileri tutulýan orlarynyň biri bolup durýar. Köp ogurly hassahanyň çağalar üçin ýürütilişdirilen bölümine çağanyň ýerki ösüşi boýunça lukmançylyk kömegi berilýär. Çağalaryň ýerki ösüşi olaryň saglyk ýagdaýyny barlamak we keselleri anyklamak hemde degişli bejergi çärelerini keskitlemek üçin niýetlenilen enjamlar dünýäde iň täze barlyk enjamlara gataplanýar. Gahryman arkadagymyz bejergi alýan çağalaryň saglyk ýagdaýy, bir ýerde ýola goýulan lukmançylyk hyzmatlary we onuň netijeleri bilen gyzyklandy. Gahryman arkadagymyz bejergi alýan çağalaryň dolu sagalyp, olaryň özleri ýaly çağalar bilen durmuşyň hüzürni görüp ýaşamaklary üçin zerur gollawlaryň berilejekdigini aýtdy. Mehriban arkadagymyz bir ýerde bejergi alýan çağalary Gurbanly Berdimuhammedow adynaky howunarlygy metäş çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahabat gatnaşyndan zerur bolan kömek gollawlaryň berilejekdigini bellädi we enatalara çağalarynyň tiz sagalmaklygy baradaky arzularyny aýtdy. Hassahanada bejergi alýan çağalaryň enatalary bir ýerde lukmançylyk hyzmatlarynyň ýokary derejesiniň ýola goýulýanyny belläp, ýurdumyzda çağalaryň sagdyny ösmegi we jemgyýetimizde adamlaryň saglygynyň berkitilmegi ugruna düredilýän şertler üçin Gahryman arkadagymyza we arkadagy serdarymyza tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Bu pursatlar Türkmenistanyň konstitusiýasyna jemgyýetim we döwletiň iň gymmatly baýlygy diýilip yglan edilen adamyň taglygy hemde awadançylyk baradaky ähli taraplaryň aladanyň ýene-de bir aýdyň ýüze çykmasydyr. Gahryman arkadagymyza Gurbanly Berdimuhammedowyň ömrümiň manysatly täze kitabynyň tanyşdyryş dabralarynyň geçirilmegi dowam edýär. Şun
Şeýle dawralar ýurdumyň sowda toplumynyň şeýle daşaw raýat häkimliginiň guramagyna geçirildi. Gahrman arkadağımızın halkymyza ömrümiň manysatly täze kitabyny sowgat etmegi, ýurdumyzy halkymyzyň asyrlyň dowamyna döreden milli gymmatlyklaryna, dünýä nusgulyk ýaşy desturlaryna hormat goýmagyň öz bolşy mektep bolup durýar. Dabarada çykyş edenler täze kitabyň çeperçilik taýdan ýokary derejä eýidigini aýtap, onuň milli gymmatlyklaryna wagt etmekde, geljek nesillere getirmekde aýratyn ähmiýetliligini bellädiler. Ösüp gelýän ýaş nesillere nusgulyk göreligi görkezgen hormatly arkadağymyz özüniň nusgulyk ýörelgeleri bilen ýurdumyzyň ilatyny, aýratynam ýaşlary täze ähmiýet ýeňişlerine, belen sepgitleri eýlemäge ruhlanyrga. Dabarang dowamyna gahrman arkadağymyzyň dürli urlar boýunça döreden kitaplarynyň diňe bir türkmen halky üçin näle, eýsem dünýä halklary üçin ähmiýetli gollanma urlýanyny barada aýdyldy. Belenilçeli gahrman arkadağymyzyň ömrümiň manysatly täze kitabyna, halkymyzyň taryhyň dowamyna döreden milli gymmatlyklary, ananç ygtykatlary, döwürleri hemde nesilleri baglanşdyrýan asyrly ýörelgeleri barada anyk maglumatlaryň üstü bilen giňişlen gurrun berilýär. Bu bolsa kitabyň baý many mazmuny eýedigini, onuň giň okuýjylar köpçüligi üçin ähmiýetliligini aýan edýär. Mehriban arkadağymyz paýhasly pederlerimizden göz başyna asarlaryň jümmüşünden alyp gaýdýan ruhy ahlak ýörelgeleriniň häzirki we geljek nesiller üçin hem ähmiýetliligini belläp geçýär. Bu bolsa milli mirasymyza, milli gymmatlyklaryna bolan hormat sarpanyň belende göterilmegini şertlendirýär. Tanıştırış tawarasynyň ahyryny oňa gatnaşyjylar gahrman arkadağymyza, arkadagly serdarymyza ýüzlenme kabul etdiler. Şeýlekem Daşoğuz vilayetiniň häkimligine gahrman arkadağymyzyň ömrümiň manysatly täze kitabynyň halkymyza gowuşmagy münasibetli dawaraly çäri geçirildi. Hormatly arkadağymyzyň täze kitabynyň tanıştyrış tawarasyna gatnaşyjylar bu ýerde ýaýbanlandyrylan kitap sergisi bilen tanışdylar. Onu Mehriban arkadağymyzyň zehininden kemal tapan kitaplary aýratyn orun berilipdir. Çykyş edenler türkmen halkynyň döreden milli ýörelgeleriniň häzirki döwürde ösdürilmegi, olary geljek nesillere getirmegi uğruna ýygyderli alady diýen hormatly arkadağymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Dabarada edilen çykyşlarda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe, hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň okundy ösüşine, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň mundan beýlekdir owaşlanmagyna gönükdirilen beýik işleň bitirilýän gaýdyrly. Gadimiýetden göz başalan milli gymmatlyklara sarpa goýmak, olary aýugly saklamak, geljek nesillere getirmek döwlet siýasatynyň eler tutulýan urlarynyň birine urildi. Bu halkyň arkadagly zamanasy çygar bilen geçýän ýyllar hasam netijelik häsiýetde dowam edýär. Munyň özi asyrlyň dowamyna binýat bolan milli ýörelgeleň dowamaty atarylmagyny öpçün edýär. Çykyş edenler gahrman arkadağymyzyň zehininden dören bu kitapda esasy ahlak kadalarynyň ýörelgeleriniň beýan edilýändigine öňsü çekip, olaň häzirki döwürde möhümdigini pederlerimiziň däpleriniň ahlak kadalarynyň dowam bolýanynyň suwutnamasy bolup durýanyny aýtdylar. Ahali vilayetynyň Bähýärden Akbuğday we Kaq etraplaryna Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň deputatlarynyň gatnaşmagyna hormatly prezident bilen tagşyryk esasyna Ahali vilayetynyň täze döwrebap edara ediş merkezine döwrebap at takmak barada raýatlaryň eslegi arzularyny, tekliplerini öwrenmek maksady bilen maslahatlar geçirildi. Maslahatlarda gahrman arkadağymyzyň başlanýy esasyna sebäpde Ägird uly şäheriň gurulşynyň aýgatlaýyş taparynyň gydagalaryny dowam edýän günlerini oňa münasip at takmak barada raýatlardan gelip goşan tekliplerini köp dowrusunda bu soňçly gurrun edildi. Hormatly prezident bilen watanaşymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesine hasa berende oturmakda. Halkymyzyň müň ýyllyklyň jümmüşinden göz başalyp gaýdýan döwletlik ýol ýörelgeleriniň döwrüň ruhy bilen baýlaşdyrylyp, uzak geljege miras galma üçin milli hemde ruhy gymmatlyklary elime ýaýmakda. Giň garymly işlerine bagtyar ýergünimiziň alkyşlarynyň uly dogy maslahatlarda edilen çykyşlaryň içinden erşargaç bolup geçdi. Gurulýan bu Ägird uly şäheri döwrüň ösen ruhyna, akylly şäher konsepsiýasyna laýyk gelmek bilen daha gözelligine sazlaşyp, temiz howa gurşaw bilen tapatanyp, öz bolşly owadan şäherlerine birine öwürjekdigi baradaky gurrunlar dowamly boldy. Maslahatlarda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüniň ösüşli menzillerini, hormatly prezident bilen tutumly işlerini, rowaşlyklary arzu edildi. Maslahatlara gatnaşyjylar arkadagly serdarymyza ýüzlenme kabul etdiler.
Yeni şunu münasebetli Türkmenistan'ın Mağtumladı Nakı Yaşar olmasının merkezi genişi hem de Bilim Ministerliği talip olunluğun zekin başarılıklarını yüze çıkarmak maksadı bilen yukarı oku mekteplerinin talip yigitlerinin arasında bir karar devletinin bağıtıyar gerçekler atlı dürücülük beytaşının cemle iştapları yukarı ruh renkli besini. Bätaşyň baş baýragyny Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşyk Institutynyň 4-nji ýyl talebi Hoca münasip boldy. Ýeňjilere we oňa işen gatnaşanlara bätaşy gurajylar tarapyndan diplomlar, hormat hatlary we sowgatlar ugşarly. Dawran ahyrynda ýaşaň ähli tarapyn sadaşlyk ösmegi, okumagy, öwrenmegi, döretmegi, halal zähmet çekmegi, bagtyar ýaşama wagtda döredilýän mümkinçilikler üçin hormat prezidentine alkyş sözler aýdyrly. Hormatly adamlar, nursa ýurdumyň vilayatyna we paýtagtyna Aşgabatda 5-nji maýda saat 20-den 6-njy maýda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumaty gurulugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan vilayatyna ýetgäp berýän burda howa adkemy ýaşar ýylarym çakma mümkin. Demirgazyk kulmatardan tele sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwter. Howa ýetine 15-20 gradus gündüzine 26-31 gradus. Kenary etraparyna 19-24 gradus maýly bolar. Ahir vilayatyna ýetgäp berýän burda howa adkemy ýaşar ýylarym çakma mümkin. Demirgazyk kulmatardan tele sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öwter. Howa ýetine 17-20 gradus gündüzine 29-34 gradus maýly bolar. Mary vilayatyna ýetgäp berýän burda howa gün ortagyň dogrudan tele sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwter. Howa ýetine 16-21 gradus gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Liverpool vilayatyna ýetgäp berýän burda howa gün ortagyň dogrudan tele sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwter. Howa ýetine 17-20 gradus gündüzine 29-34 gradus maýly bolar. Daşow vilayatyna ýetgäp berýän burda howa ýaşar ýylarym çakma mümkin. Gün ortagyň dogrudan tele sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwter. Howa ýetine 14-19 gradus gündüzine 28-33 gradus maýly bolar. Paýtagtyň Aşgabatda ýetgäp berýän burda howa günüň ikinji ýarmynda adkemy ýaşar ýylarym çakma mümkin. Demirgazyk kulmatardan tele sekundda 9-12 metr ýetýän şemal öwter. Howa ýetine 18-20 gradus gündüzine 30-32 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça maý aýynyň 6-syna magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy aşylýar. Edil vatandaşlar ýaz pasyny günüň dowamyna howanyň derejesiniň ýetgäp durýanyny nazarlyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda giyinmegi. Şelekeme häzirki wagtda howada tozun bölejikleriniň kadadan 7 götürüm artmagy we howanyň akymynyň ýetgenmegi bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek, oňoýsuz täsirlerini öňünalmak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasynda saklamak zerurdur. Mehriban ýylaşar, bulary berja etseňiz ýylyň islenik pasyna öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunundan watan habarlary başymyz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösşiresenýär. Ähli ösüşlerini özüne bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam çendir. Hoşsa bolan edilýär.